Hormatly prezidentimizin Ministrler Kabinetinin geçen ýylda milli iqtisadiýetimiziň pudoklaryna ýerine ýetirilen işleriň jemlerine başlanyp geçirilen mezgitinde ýurdumyzyň ulaw we kommunikasiýa pudogyny ösdürmek, ýolagçylary gatnatmak we ýükleri daşamak meşwerlerini artdyrmak goýunça beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilmegi urunly tagalla edilýändiginiň aýdyň nyşanydyr. Şoň bilen baglykda ulaglaryň we ara gatnaşygyň ähli görnüşleri babatda hyzmatlary ösdürmek işlerine zerur üns berilýär. Şunu howa ýollary ulgamyny döwür aplaşdyrmak, pudogyň maddi enzamlaryň binýadyny berkitmek meseleleri möhüm wezipeleriň öň hataryna ketgilendi. Şeýlelikde ýurdumyzyň Aziýanyň ýeri döwletleriniň biri bolan Kuala Lumpur şäherine howa gatnawy ýola goýuldy. Bu ýerde Türkmenistan bilen Malaziýanyň arasyndaky netijeli gatnaşyklaryň köp ogurly esasy ösdürilýändiginiň nyşany öwrülen täze ogur boýunça gelen uçar we ýolagçylary garşylamak dabarasy boldy. Muň özi iki ýurtda da işen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegine aýratyn ähmiýet berilýändiginiň nowatdaky suwtnamasyna öwrüldi. Iki ýurdun arasynda gönü howa gatnawlarynyň ýola goýulmagy işe düzümleriň wekilleri üçin molşýaly, jahan keşdeler hem de fiýagatçylyga gadyr goýan raýatlar üçin amatly mümkinçilikleri üçin edýär. Bu bolsa durmuş ykdysady ogur bilen bir hatarda medeni ynsanperwer hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine giň ýol açýar. Dawarada raýatlarymyz iki taraplaryň işe düzümleriň wekilleri döredülen mümkinçilik üçin gahrman arkadagymyza hem de arkadagly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler.